Bähbit bolsun geleniňiz. Sag bol. Onnoňam birazajyk şu görýäň biz indi ýaşlar könäniň birnäçe däp-dessuryny ýadymyzdan çykaryp barýas. Bize dogrusyny aýtsak öwredýänem bir gaty kän ýok. Şeýlemi, hä? Könäniň bir däp-dessurlary. Dogry. Indi şoň üçin görýäň madam biziň näme täzeki döwrümizde şu köneki geçmişleriň däplerini ýene uly dine ynanmaklyk zatlygam indi rugsat etdiler bize şumat. Dogry. Aç-açanlyk. Dogry. Indi şoň üçin görýäň siz ýaly ýaşulular bize şo şo geçmiş barada bir näme bir üýtgeşiklik häzirki döwürde şol edilmeýän plan zat ediläýse gowy boljak diýen zatlar barada hiý bir aýdybiljek zadyň barmy? Aýdaryn. Ana şo zatlar barada Näme üçin bir zat aýtsaň. aýtmany? Men şu 17 ýaşym, 16 ýaşymdan bärdäkini aýdaryn. Dikiräk oturaý arkaýyn dikiräk. Sesiňi alýandyr hawa. Hawa. Hä, biz on alty, on ýedi ýaşymyzda näme, goýun bile bolduk. Biziň işimiz goýun bakmak, goýun bakmak, düýe bakmak, çarwaçylyk. Her kim öz ugurragyna gezerdi. Ýöne namaz okalardy, oraza tutulardy, ýaşulynyň kepine gulak asylardy. Aňyrdan gelýärkä ýaşula görüşeýin diýip, ýaş kiçi adamlar ylgap gelip, Palan aga, ýa Tuwakgylyç aga, ýa ýene bir aga, Amangylyç aga diýip, hemme kişi görüşip giderdi, togap eden ýaly bolup. Indi ondan soňra-da uruş turdy, beýleki turdy, halyklar dargap-dargap gitdi. Hiç bir zada pirem, asyl Pisint etmediler. Aralygynda bir dargap bir on ýedinji, on sekizinji, ýigrimi dördünji ýyla çenli uruş bolup gitdi ýalançy. Uruş boldy gitdi, üýtgedi öňküsinden. Her kim pytyramaly boldy. Men-ä 1937-nji ýylda Hywa göçüp gitdim. Ol aç bolubam gidemak, hor bolubam gidemak, biri bile uruşybam gidemak, gaçybam gidemak, göçdüm gidiberdim ilerden Baýatajynyň ileride 70-80 öýli maşryklary bardy. Eýrandan bugdaý getirdim, şolar bile tanyş bolup, olaram göçdi, menem göçdüm gidiberdim. On 37-nji ýyldan Hywada oturyp, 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 Altmyşynjy ýylda-da şu tap Gyzylabadyň edil özüne geldim men. O Hywada-da meniň edenim düýe bakmak, kolhozda işlemek, düýe bakmak, kolhozda işlemek. O wagtam näme, Hywalynyň adamsy arasyndaky açlyk bolan ýyllar-a hemmäňizem görensiňiz. Şu taýdan bugdaý çekmek, Gaçmak, alagördebere bugdaý alsaňam, o taýdan bu taýk getirseň, ýolda garakçy tutýar. Bu taýdan hökümetdenem iberýärler adamyny, ýoly gözle, habardar boldy. Ol bende, ol çykan adamlaram, Näme sen tutsa eliňden bugdaýyňy aljak, özüňi aýyrjak, gümüňi çekjek bir idil adamlara sataşylmaýan wagty, biziňem birnäçe Adamlarymyzam tutdular, elinden bugdaý ýaýdylar. Men ýöne uzak ömrüme şunuň ýaly horluk gören däldirin. Eger, eger şunuň ýalyja, men şu ömrüme birje gije garamatda ýatdym men. Meniňem ýoldaşym ol atalarda Öwezmyrat Çäkli diýer. Onuň, onuň agasyna näme, Wah, agasynyň ady näme-de? Agasynyňam adam şo Öwezmyrat Çäkli-le. Hä, onsoň şonuň bilenem ýolbaşçy bolup Hywa gidip biz açlyk ýyllary, onda-da Hywadan däne çekip şeýdip oňardyk. Sebäbi näme diýseň, açlyk adama her zat etdirer. Häzirki döwri muny hiç döwre deňemäň. Bu özbaşyna bir biziň ýakamyzdan guýlan zatdyr. Un bolsa ine, çaý bolsa ine, aýallaryňyz näjüre geýim geýýär, habaryňyz barmy, gyzyl, gyzyl, gyzyl geýjek bolýarlar, gyzyl ýygnajak bolýarlar, ýöne tapanyňy iýmeli, geýmeli, tagapyl bolmaly, habardar bolmaly, ogry-jümrini ýok etmeli, hä, onsoňam miliselerem köp işlemeli, dogry işlemeli bolýar, esasam şu görýäň milisede bolýar gürrüň. Baýrak adamlarda bolýar gürrüň. A gyz dagyny on müňem bolsa alýar, bäş müňem bolsa alýar. Näme, näme şol parahatrak bolaňda bolmadymy? Birneme musulmançylyga boýun egeniňde bolmadymy, namaz okap, oraza tutaganyňda bolmadymy, ölýämikä? Men on ýedi ýaşymdan namaz okap, oraza tutup gelýän, hiý men ölemak, 90 ýaşa gele gapdyr. Bir jagar kempirimem şu, bir-de şudur. Bir sowuk boldy, aýaz boldy, maýyl boldy, ol tapawut ýok onda namaz okamakda gürrüň ýok. Okajak bolsaň edil buzuň içinde-de okarsyň. Bu jagar kempiriňem şol okap gelşidir, menden galýan däldir, bir ilerräk durýa gaýtyp menden. Menden ileri durmaly däl-ä bi, men erkek kişi, men ilerräk durup okamaly bol, bir-de sag bolsun bi. Aýlanaýyn kempirimden, aýlanaýyn kempirimden, aýalyňyz bile agzyňyz bir boluň, bir öýde oturanyňyzda oglanyňyza, gyzyňyza tertip beriň, başyna kowmaň. Kowmaň başyna oglan bile gyzy. Aýdanyňyzy etdiriň, heleýiňizem aýdanyňyzy etsin. A düşünsin-dä Hudaýym, onuňam boýuna Hudaý ursun-da heleýiňem. Urup heleý edip bolmaz ony, düşündirmeli-dä. Ertir bile turanyňyzda, asan çaý içersiň, çörek iýensiň, sen işe gitmel-ä sen. Aýal, Hä, sen bu gün maňa palança dürli damak bişirewer diýeňde bolýa diýsä bagtyňyz geldi. Aý, onyny bilemak, men özüm oňaryn, sen gidiber. Onsoňam erkek kişi öýden çykanda ygtyýar aýalda bolar. A siz iş sekiz sagat işläň, on ýatyp geliň. Siz baraňyzda öýüň ýaşylysy sizsiňiz. Aýal nädir? Aýal erkegiň aýdanyny etmelidir. Heleý ärinden ýalkanar, sopy pirinden ýalkanar diýýär. Heleý sizden ýalkanmalydyr. Ä, är, är heleýden ýalkanmaly ýerem bar. Onuňam ýalkanmaly ýeri bar. Dogry hyzmat etse, ärem ýalkanýar. E, heleýem ýalka, ahyret diýlen bir bela bardyr, gara ýer agzyny açyp durandyr, hökman ýuwdar bir gün. Hökman ýüz ýaşa pul beren adam ýok. Şu wagt men 90 ýaşadym, pul berip ýaşamak. Hudaýyň aýdanyny etdim, ogurlyk etmedim, jümürlik etmedim, adam öldürmedim, adam bile uruşmadym. Bir adamyny bir adam öldüräýse ömrüne ýalkanmaz. O dünýäde-de ýalkanmaz, bu dünýäde-de ýalkanmaz. Ýagdaý şeýledir Aşyrjan. Men geplesem näme, geplär otyryn-da, indi bolmadym hüfçenek. Tokuz ana şeýle bir Porhan diýip biri bolupmyş. Hawa, Porhan bilýän. Indi şu görýäňmi şu Porhan barada näme bilýäň sen haçanrak gördüň gözüň bilen gördüňmi özüňem şony? Wä gözüm bile görüp men üstüne bardym. Hawa hawa. Hä şonda bir dogany okadym göteriberdiler ökde. Hä üç dört doga üç üç dört dogany okadym. Hä. Hä üç dört dogany okadym. Ol osaňam eşegiň tezegini zyňsaň oturar şekilli ol. Olar porhanda. A biziň kempiriň men öýde ýokkam a bir geçini alyp gitdim Hajar ýa köýnek balyk berdim. Hä? Bir dowar bilen bir laý geýim. Bir laý geýim beripdir, şonuň kastyna galyp gitdim. Şu oba-oba soraberdim, görsem, bir aýal, bir erkek kişi alawerde berewer bir öýüň içinde gapydan girdim, görsem şolar. Hä, meni del gördi özler-ä, üýtgeşdi. Allahümme ennä nastagyneke we nestagfireke we nü'minu bike we netewekkel aleýke we nüsni aleýkel haýra neşkürük we lä nekfurük we nahlahu we netruku men ýebşirük Allahümme iýýäkä nagbudu we leke nusalli we nüsjudu we ileýkä nas'a we nahbidu nerju rahmetke we nagşa azabeke inne azabeke bil küffar bil hak Bismillah amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahyri we kadara haýrihi we şerrihi minallahi tagala wel bagsa bagdal möwt Allahu ekber diýdim. Allahu ekber diýdim we pytrady ýatyberdi. Onuň hemme jyny basyldy. Men aýtdym meniň öýümden näme alyp gaýtdyňyz siz diýdim. Seniň öýüň nirede diýdi. Nirede bolanda näme, bir geçi bilen köýnek balak aldyňmy meniň kempirimden diýdi. Goý ustaza şony ikisinem diýdi. Porhan alyp durmy şony? Hä? Porhan alyp durmy? Hawa-da. Ony, ony alybermelimi öýden baryp zatlary? Ýok, ol aýaly aldamak aňsatjakdyr, erkek kyndyr. Oňa çöp düşüpdir. Hawa-hawa-hawa. Onsoň bogazyma çöp düşensoň sen okap aşak diýýär, alaryn diýipdir. Şonuň bilen zat bolansoň men özüm bir zat köýnek balak bir dowar berdim-de. Jaga çaý owlap goýber bokurdajygyňa sen. Men zat bol. Arkasynda zat. Jana siňdi-de orsa giden zat ýok. Şu näme? Onuň ýeme, şony bara, ýöne gelýär-de öýüňde oturan ýerinde okaberýärmiş, şol ýaly bir Hawa, hili. indi bir bir zat Nähiliräk, ine meni. ýagyrjak, bir zat bir zat ýagyrjakly şeýle-şeýle kakan boldy, eden boldy. Bir gije ýatdy, onsoň menem bir dowar bilen bir aý öz köýnek balaklarymy berdim. Aý, şular. Geçem geçimiň biri ýok. Tuwakgylyç ölermiň, ýitermiň. Olaryň arasyna şo eşek telek zyňsaňam şonda-da haram zat bolsa bolýar olara. Gat, ýa gara goýdurmaly-da sen şoňa. Ýöne adamy tanýan eken, olaram dek däl. Men girenimden hezili gaçda şolaryň. Menem iki dogan okadym weli, tapba goýdy, siziň meniň geçim bile heleýim köýnek balagyny alan diýdim. Näme üçin aldyňyz olary diýdim. Aý, şony ýerinde goýuň diýdim. Bolýa. Eline şatyrdadyp aldym. Onnoň bir ýeme bar. Hawa. Zikir kakmak diýýär. Ha, ha, dogry. Nähili şo? Ha, ha, dogry. Haçan kakylýar şo zat? Ha, ol, ol sen otur indi. Ýok, ol kyn zatdyr, sen otur. Hemmesi sanak. Ol, ol. Dogry aýdýaň, kyn zat suwa kakma şo. Çaýjagaz ortlaý bolmasyn ilki. Ýene bir gezek çaý berjek Bir çaý ortla. Me. Azajyk gyzgynrak bolaýmasyn diýip, sowadýan. Zikir aýtdyrsaňyzda, wah, Indi maňa aýtdyrar. timsal siz saklarys Gerek onuň zat. diýe. Şurada gerek zat-da, seret çaý dökýän. Zikir diýenleri bir aýal därliýä. Ol aýaly getirýäler. Biziň ýomut gapdalymyzdan getirýär, tekeden getirýär. Biz Totow şyh diýlen şyh Ýaz şyhyň gyzy bar. Onuňam iki gözi batyl, özi şyh bolan, ýykylan. Hä, osaň hemme zady gören, özi ýykylyp. Onsoň iki gözi kör bolan, öňki ärini öýerýär-de, Akja diýenem bir gyzy bolan onuň. Onsoň öňki ärini öýerýär, Durdy gara diýýärler. Öýer kowup goýberýär, arazy bolýar, ondan soňra şolar bile alty ýyl oba boldum men. Men gazal aýtmagam meniň bilen boldy, zäkir çekmegem meniň bilen boldy. Şonda aňyrdan gelýär, onsoň ýaňky däli aýalyň üstünde zikir etmeli-dä. Şonda olar gazal gazal başlaýar. Allahyň Allah Allahyň Allah Rabbim-ä Allah Allah menem ö ö he ö ö he ö men zäkir çekýän-ä Allah Huda ýolla Allah Hudaýym eý Köpdür günahym eý jan Allam eý getir ilähim eý Hüw halkasy eý guruldy eý derwüşler eý geliňler Hakdyr pesi eý aýyldy eý ondan ülüş eý alyňlar Men özümem ýykdym şyhy. Iki şyh ýykyldy. Men indi bir şyhyň gürrüňini bereýin. Haý, berekella, ine menem çaýyňy taýýar edeýin. Neme, bu gyza sen diňe ýöne öhe-öhe edip durýaňmy? Olaram ýagşy Men o wagtlar gazaly bilemok, ýöne zäkir çekýän men. Şo läkir. Ine zäkir diýýärler şoňa, ö-ö, ö-ö. Ine o taýda sen gazal aýdýaň, hapyz sen. Sen hapyz, menem zäkir. Şonda bir gün Oturdym Alla. Şujaga çaý bir owutlap ber bakaly. Allamyrat şyh diýen bir dostum bar gelegaýdy. Şu wagt onuň ogluna Teki şan diýýärler sansyz oturandyr, düýe bakýandyr. Biziň Arazdurdy ýegen näme ol ýegenimizem bardyr Amandurdy ýegenem şo taýdadyr. Aşyry tanaýandyr. Ine bir gün öýlärräk gelegaýdy. Geldi oturdy, men aýtdym, Allamyrat jan, otur, o menden birki ýaşly. Näme ýüzüň-gözüň biraz-da seniň salyk görünýär diýdi. Onda men aýtdym, men-ä guşumy gaçyrdym diýdim. Guşum gitdi diýdim. Üç gün boldy. Onsoň men başlady ol, öýlän okar. Hezret Aly babam, babam diýip, babam, babam diýiberdi. Menem Alla Rebbime, Alla Rebbime, aslym Kuraýşadan peder, islär gözüm şam-u säher, kylsaň-da ýa Reb gan sapar, eý, eý hupda ten gözli atam, Aslym Kuraýyşdyr eý özleri, Nury melekdir eý ýüzleri, Asly Kuraýyşdan özleri, Eý Kutbeddin babam ata. Sansyz weliler eý başlagan, Eý synat lybasyn eý taşlagan, Ýaglykda supun uşlagan, Eý Kutbeddin gözli ata. Ö-ö-ö, hä-ö, ýykyldy-da. Soň häzir gelýär diýdi. We bir ýarym sagat oturyp-oturmaka guş gele gaýdy. Bir oglan getirdi guşy ine towakgylçaga. Bolsa iýmledik towakgyljyň wagty boş boldy, oturjak gümany barmy indi gazal bilen. Ylymy känden almyşam men külli dür-dür sözlerim, Gullugyn berjaý tutup kybla ýykylgaý dillarym, Sagpyran tek sargaryp men her galam tek ýüzlerim, Hiç miniň abady ýok bibat binasyz dünýedir-ow. Egnine atlyz geýip zerba pürener başyna, Synalap on barmagyn sürme çeker göz gaşyna. Biline şetdan oranyp öwrüler dört daşyna, Hiç munuň abady ýok bibat binasyz dünýedir-ow. Ýykyldy-da ýene üç günden ogluň bolýar diýdi. Hajarym iki gabat, üç günden soň alty boldy. Men gören zadymy aýdýan size. Şunuň içinde tuwakgyç ýalan söz diýerdi, Hudaýam aýtmaz, bende-de aýtmaz şuny. Hiç adam aýtmaz, men bolşuny aýdýan. Açyk gürrüň. Üç günden soň alty boldy duruberdi. Hä, men. Birje zada düşünemzak, Tuwak kaka. Hawa. Seniň aýdýan sözleriňi hemmesini ine şu wagt biz zapis edip otyrys-da, senem surata kino düşürip otyrys bütin ine agtyjaklaryň bilen, gelnejem bilen, ine ogluň bilen hemmesi bilen otyrys ine. Ýakyn garyndaşymyz özümiz hakyky indi Tuwak kakamyz-da sen, Amakşyl ekaň erkek dogany. Hawa, dogry, oňa söz bolmaz. Şu zäkir çekmek meselesiň baýaky şu wagtky aýdyp oturan zadyň. Hawa. Bi, ynha, mysal üçin, şu şyhlaryňam biri gelmeli, ine, tekeleriňem biri gelip, ikisi gapma-garşylyklaýyn ýaryşmakmy ýa-da bir başga hili ýeme zatmy zäkir diýilýän zat? Bir zäkir diýilýän zat bir däli geldi. Şu däliniň üstünde zäkir edilýär. Şo dälini açmak üçin. Indi o şo wagtlar urýarlaram onuň üstüne zäkir edýärler. Ol Ullakan açylyb-ä gitmeýär. Ýöne saňsarrak bolýup, şoňa meň güňräk bolýar. Hä, dälini açmak üçin zähmet çekilýär. Açmak üçin edilýän gürrüň bi. Dälini açmak üçin. Hä. Şo dälini açmak üçin indi iki sany adam zäkir çekmelimi şoňa? Ýok, oňa üç adam hem zäkir çekse bolýar. Ýöne hapyz gazal aýdýan iki bolmaly. Hökman biri bogulsa, meň sesim bogsa sen aýdaýmaly. Hä, hapyz. Hapyz diýýärler oňa, ol gazal köp bilýär. Hä, ýa, hä, Kowlagyn syýa ujugusyn höwlüsini tört bilen neýleýin dinim ymarat kyl münewwer tört bilen ol Aba Bekri Omar Osman oly sadyk bolyp defge-defge halka urdylar mukany tört bilen her şyh bir gazalda ýykylýar. Her kimiň bir özüniň äheňinde ýykylýar, ýaňky iki sany ýykylýan adam, ol ýykylýar-da, sen hotada pul tutup oturan bolsaň Aşyr, eliňdäki bäş manadyňy ber diýýär. Näme tutup otyrsyň sen muny diýýär. Sen ine özüňem suwa düşmänsiň-ä, bir günlük suwam tapmadyňmy, tur git-de suwa düşüp gel diýýär. Şol oglan gidip suwa düşüp gelmese märekä salmaýar, çyk içeriden diýýär. O bilşine bilýär ol. Men edil şol göreniň içinde men. Şo gazal aýdan hem men, zäkir çeken hem men, şo şonuň içinde köp alty ýyl gezen adam men. Indi şo zäkir bilen zikiriň tapawudy barmy? Ikisi bir. İkisi bir zat, hä? Bir zat. Zäkir çekmek diýýäniň ö-ö, hä-ö-ö, muňa zäkir çekýär diýýärler. Gazal aýtmagam ýaňky. Gazal aýtmagam şol. Ha. Ýaňky gazal. Hawa. Goşgy aýtmak. Hawa, hawa, şol. Ylmy kändeni almyşam men külli, ine, bil sanama gazal. Indi görýäňmi, şyhlar ýykylyp, indi özüni enterekläp bolsaň men golundan tutaryn muny şeýdip. Şyh, şyhyň golundan tutup, Ylmy känden almyşam men külli dür-dür sözlerim, Gullugyn berjaý tutup, kybla ýykylgaý dyzlarym, Sagpyran tek sargaryp men her galam tek ýüzlerim, Hiç miniň abady ýok, bibat binäsiz dünýedir-ow. Osaň şuny köp tanaryn, osaň bi sagalar bi, osaň kökeşer bi. Onsoň beýlekisi ýykylma aýrylyşar. Ýaňka sanama gazal diýerler. Ol sanap gidibermeli. O gazal mende köpdi, ýöne ýadymdan çykypdyr bir Neme, entek. indi şo göreňmi? O porhanyň edýän işi ol dälini açmak dämi? Ýok, porhanyň işi ol dälini açmak, ol ýalandan oňkynyň asyl açjak zady ýok onuň. Onuň oňarjak käri ýok, zat almak üçin edýär ol. Porhan. Onuň porhan diýen adam bir hili näme, näme böküp zat edip şeýdip, şeýle hereket edýär porhan Ýok, diýen ol adam. porhan diýilýän adam ol bökýär ol. Ol bökýär, därläp, tüýnükdenem ýapyşýar. Ol zat aljak bolýar. Onuň bir biljek zady ýok. Porhan tüýs öldürmeli adamyň biri porhan bolýar. Öldürmeli adam. Bir çaýjagaz otla, bir bokurdagyň önüne tuwak kaka. Bä, ol öldürmeli. Porhanyň piri-dä men. Onuň derwüş diýilýäni näme, derwüş? Derwüş diýilýän adam bäş wagt namaz okap iliň hakyny iýmeýär, oňa derwüş diýerler. Ol mydama ýaglygyny silkip arassa ýerde namaz okap, Maňlaýynda agaç goýup, dogrulykda gezýär, ogurlygam etmeýär, gybadam etmeýär, iliň heleýinem gözlemeýär, iliň malynam gözlemeýär, ýalanam sözlemeýär. Ol adama derwüş diýip at berýärler. Ýa näme peýda edýän oňa beýdip ýören adam? Peýda edýär, Allatagala ony ýalkaýar ahyretde. Bu dünýäde nije dursaň baryrsyň akybat, ukbyt, göwünmezmä, göz aldyrma, wepasyzdyr jahan indi. Wepasy ýokdur bu jahanyň. Bäş günlükdir bu. Şojagaz çaý içip birdenkä ýeme demi gysmaň ýeme däýmesin. Bol çaltrak. Sowatma şojagaz çaýjagazyny. Dolja iç dolja. Onuňam şu ýassyga eliňi bir kän getirmäweri. Mikrofon bardyr. Hä bolýar bolýar. Tarp edip düşmesin. Hä bolýar. Hä görýäňmi bir dem tutuberýär. Dem tutuberýär käbir. Hä biraz ynjyň alaý bolmasa. Azajyk ynjyň alaý. Hany göreýin. Allatagala görýäňmi kimi ýaradanyny näme? Orsy ýaradanam Hudaý, ýylany ýaradanam Hudaý. Hemmesem şeýlemi? Bir musurmany ýaradanam. Ýöne kim bolsa bolubersin Allatagala hemmesiniň rysgalyny berer. Oňa gürrüň bolmaz asyl. Rysgalyňyzy tapýansyňyz sizem. Siz namaz okaňyzak, oraza tutaňyzak-da mysaly şeýle dälmi? Onda-da rysgalyňyzy berer, özi ýaratdy sizi. Men ýaradamag-a sizi. Hä, hä, şeýle ýalançydyr bu, baý, baý, baý. Towakgulja aga, Towakgulja. şu şamarody diýip bir zat. Hä, o şamanody, ol günadyr ondan towusmak günadyr. Birazjyk golaýyna barmaň şaman oduň. O nämäň ody o şamar ody? Ol äý ol kakylly heleýler tapýar ony. Şi heleý tapýar düzgüniň bir entek erbedini. Bu aýaly aýtma. Şu aýaldan tarap içiňiz ot bolsun. Ertir dagy bile şu heleý palan et diýeniňizde bolýa diýägaýsa o ýagşydyr. Sen gidiber etjegim öz ýanymda diýäse bagtyňy ýatandyr şol. Bagtyňy ýatyran aýaldyr. Är är etgenem hatyndyr, gara ýer etgenem hatyndyr. Seni gara ýer edem eder, ärem eder seni aýal. Aýaldan gorkuň, gorkuň! Eme, Towakgulja aga, şu görýäňmi, siziň şu öz döwrüňizde näme oýna güýmenerdiňiz, oýnaýan oýunlaryňyz barmydy ýaşkaňyz bir ýadyňyza düşýän? Aý, biz oýun oýnap o wagt maldyr biziňki. Oýun oýnap näme? Aý onda-da bir bar. Ýöne top oýnagaýmasaň ýa jüllük oýnamasaň oýun barmy? Ýonuň men eşidýän näre. Seredýärler şu gyzlar bilen oglanlar diýýär, ullakanam bolsa diýýär, bile diýýär. Ýok, ol, ol, bola, ol oýnardy, şonda tap hemme kişiniň öz dogany ýalydyr. Şo gyz on alty, on sekize barsyn, senem şonda onda-da oýnadym men. Ýok, biziň aýal doganymyz ýaly boldy şol. Hawa, oňa söz ýok. Bu wagtda şo tak gitdim, bagtyň ýatdy, ana palan boldy. Ýöne şeýtan köpelipdir. Şeýtan kän ortada. Şo şeýtany ýok etjegem bolsaň, Aguzubillâhi mineşşeýtanirrejim, Bismillâhirrahmanirrahim. Elhâkümüttekâsür hattâ zürtüm bil mekâbir kellâ sewfe taglamûne, sümme kellâ sewfe taglamûne, kellâ lew taglamûne ilmen ýakîn, leterewünnel jahîmâ, sümme leterewünnel aýlen ýakîn, sümme lesselnehâ ýewmeizin anin nagîm. Şu dogany okasaň şeýtan gübün çekip bu ýurtda durmaz. Size aňsady doga okama, Aguzubillâhi mineşşeýtanirrejim, Bismillâhirrahmanirrahim diýägaýyň. Şonda heleýiňem dogurlanar, özüňem dogry bolarsyň. Osaňam çörek iýende hökman iýiň, bolmasa ol iýip oturan damagyňyzda şeýtan doýrarsyňyz. Akmak bolmaň, şu meniň aýdanymy pugta ýadyňyza salyň. Aguzubillâhi mineşşeýtanirrajim, Bismillâhirrahmanirrahim. Ine gutardy, hemmesi gitmeli şeýtan, öz damagyňyzy özüňiz iýjek bolsaňyz, şuny aýdyň. Ýöne alawer-de berewer, howlugyp getir-hä getir. Damak iýeniňizde özüňizem gaty doýup iýmäň, doganlar, azrak goýuň. Birneme üç-dört agyz kem bolsun damak. Pygamberlerimizem azrak iýer eken. Damagy juda oýup da. Mysaly, aý bir Hezreti Alydan birki agyz gürrüň bereýin. Hezreti Alynyň aýalyna Bifatma diýýärler. Üç gün aç oturyp diýýär. Hezreti Aly bäri gel, hä? Men üç gün bäri çagalaryň aç otyr-a. Sen bir zat getir-dä. We han näme berjek? Şu meň köýnegimi äkit-de sat-da bir zat getir. Aldy gidiberdi. Bazara saldy köýnegi alty manada satdy. Alty manada satyp, äý, indi bazara baraýyn, çörek alaýyn çagalara diýip, birden Aşyr Gylyçdan baraýdy, Salowmaleýkim, Hezret Ala, Waleýkim essalam. Aman sagmy Aşyr jan, gurgunmaý, şu Hezret Ala aga meň çagalarym üç-dört gün aç otyr, hiç zadyň ýokmy diýdi bi, biziň Aşyrymyz, Nepesiň ogly, Amangylyç agamyň agtygy. Men şu alty ýarym agyp, alty manadym aba. Aşyr Gylyç aldy gidiberdi. Dogry öýüne gaýdyberdi bi. Öý, öýüne gelýärdi wel ine, bir ýoldaşyň biri bir düýesini iýdip barýardy. Salowmaleýkim Hezret ala, wal aman sag. Hezret ala şu düýäni al-da sen. Aý meň dogan pulum ýok alar ýaly diýýär. Ýok onda nesýe bereýin saňa. Näçä berjek? Ýüz manada bereýin. Ýüz manada aldy gidiberdi. Birden Aşyrgylyç öňünden çykaýdy, Salowmaleýkim Hezret aga. Waleý aman. Düýäňi satjakmy Hezret aga? Satjak. Näçä berjek? Özüm-ä ýüz manada aldym şony diýýär. Ýüz manada aldym, özüň näme haýyr berseň beregaý-da. Aý, onda 60 manat haýyr bereýin diýdi. Bir ýüzde 60 manadyny aldy, ýüz manat onsoň Bifatmanyň eline 60 manat eltip berdi. Al Bifatma. We muny nirden aldyň Hezreti Aly? Şeýle, şeýle, şeýle. Allatagala rysgalyňyzy ýetirer. Alty manadyň deregine 60 manady ýetdi Bifatma. Onsoň halal bolsun alan zadyňyz. Harama ýanaşmaň, ata-babalaryňyzyň ugrudyr şo. Ata-babamyz biz ogurlyk edip köpelen däldir. Birde şu ömrüňizi aragy indiden beýlä şu günden şeýle içmegin. Erte men şaýat bolaryn. Şu günden şeýle arak içäýseňiz, Tuwakgylyç aga aýtdy-a diýer, Jebraýyl diýen bir perişde bardyr. Munda bir perişde oturandyr. Munda, Ämentü billahi we meläiketihi we kütübihi we rusulihi wel ýewmil ahyry we kadyra haýryhy we şerrihi minallahi tagala wel basra bagdal mewt, Ölmek hak, tirilmek hak, iki gerdenimizde iki perişde guwaýy berhak, perişdeleriň bary hak, sorag hak, sowal hak, uçmak hak, tamu hak, Taňrymy Resul bir hak, Taňrymy Resul bir hak, Taňrymy Resul. Hudaý ýekedir, iki däldir. Hudaýyň maslahatçysy ýokdur. Biziň hökümetimiz sag bolsun, bir ýedi adam ýygnar maslahat eder, ýok, onuň şu ýekeje özüdir. Onsoňam, äý, şu ýaşasyn Ýazow hem diýeýli şoňa. Ýazow hem diýeýli. Geleli bäri ýurduňyz düzeldi, garnyňyz doýuldy, Hudaýym ýurt parahatçylygyny berewersin, mitmin musurmana. Mitmin musurman. Ine. Hemişe Eýrana gaçdy. Meniň agam Arazçy molla Eýrandan çykdy gitdi agam. Şo taýda ölenem ölüp ýatyr diýsem, oňa gidibem bilemok. Her wagt bir suratymy iberýän, şonuň bilen oňýan. Şol oturşyna otyr. Indi owal-a Hudaýyň gudraty bilendir. Indi ikara açyldy ýoly. Indi sizem namazy okama diýseler-de bir demirgen ýasar bir zat ýatar onsoň görýän tokunýandyr şolar şeýdip görýänsiňiz-le Gyzylabatda ýokmy şeýdip şeýdýärler-ä bardyr bar o şo Isa pygamberiň agzyna öýkelip edýärler ha olaram şoň bile ýalkanjakdyr ol ynanmaz hiç zat adam ölensoň ýok gutarar gitmez diýýändirler ýok beýle däldir öseň dirilersiň gürrüňi ýokdur. Hokuza. How jana. Şu göreş bar-a türkmeniň göreşi. Hawa. Indi şumat görýäňmi gelýälerde ýöne her kim bir guşak zyňýarlarda göreş berýäler. Hawa hawa. Öňki döwürde göreş nähili göreşiň öňünden bir hili şertler bolupdyr diýýäler-a bir çynmy şo hili. Öňünden bir näme bir çuwalla göter bir agramly zat göterişýälermi näme? Ýok-la. Ýok, göreş diýeniň o dälmi, ol toý bolanda hemme kişi göreşýär. Ýomut bolsun, teke bolsun, ata bolsun, tapawut ýok, gökleň bolsun, owal ata-babadan döräp gaýdan. Häzirki döwrüň göreşi bilen deňmi şolaň göreşi, meňzeşmi? Öňki göreş bilen häzirki döwrüň göreşi meňzeşmi diýen ikisi? Tapawudy barmy şu matkyň häzirkileň göreşi bilen öňküleňkiň? Öňki bu göreş bilen näme tapawudy boljak muny göreş göreş-dä pälwan biri ýykar birem ýykylar-da näme. Ýa men birinden eşitdim iňňilki göreşmäkäň diýä Daşowa tarapynda iňňilki diýä göreşmäkäň diýä iňňilki bir heriň bir näme bir agramly näme bir çuwalyň içine dolurky çägäni götermeli diýä şony göterbilseň orta çykmaly diýä onuň bu düýäni ýykmaly diýä. Men bir ýüzde 20 kilony göterip düýäniň gapdalyna goýardym. Bir adamyňam bilinden tutamak. Adyň näme seň? Gurban, Gurban. Gurban jan. Gurban jan, men göreşemagam, edemagam ýöne göreşde şo kim çar degýär. Iki sany kamysa. Ýöne kamysa bolmaga pygamberdir kamysa, bagşa kamysa ýokdur. Ýöne, aý kamysa bolsa ýöne sereder oturar, maňa kamysa diýip at bermäň diýip oturyber. Ondan bir ýaşulular zatlar üýşüp bir nä i küştdepdi sizde bolýarmydy görüpmidiň şo küştdepdi küştdepdini şo ir döwürlerde. Küştdepdi soň çykdy. Soň çykdymy? Hawa-la küştdepdi. Ha ýaňky ö-ö-ömi? Hawa. Ha şoňa barýar-da o-da. Oňa soň şoňa baraýar. Ha şonyny ony bi biň ýomut halkymyz ony düşünmedi. Ştadan Garagul Hapyz gitdi. Hä, onsoň Aman diýen bir şyh bardy, o gitdi, şo tak baryp, ö-ö-ö etdi. Olar indi şol agzyna öwrenip küşt depdi diýýäni şodur. Küşt depmek günäniň iň aňyrjygydyr. Şu görýäňmi, şu agşam gelni getirerler, ýigidi oturdar, şonuň ýanynda towsaklaşyp ýörendir. Edil tamyryň dykysdyr şo. Eltip şony hemme şoňa gözläbem geçäýmagyn. Şol, ola şolar böküşip ýörden. Şony gözlediňem bir, bir-de aragy satdyňam bir, içdiňem bir, o-da ikisi deňjedir. Sen asyl şu gymyldatma, nirä gidýän bolsaň gidiber. Şu mollalaryňam gelibersin meň ýanyma. Hä, mollaňam geldi. Sopy, kazy diýýärler welin. Kazy diýýärleri, aý, kazy gursun-la, sopa döneýin, azança döneýin. Hä, ozalam bir bir bende, bir ol günde manat ýarym alýan eken-de ussatçylyk edip. Bir gün üç manat alagapdyr bi. Waý, aý, Hudaýa gurbanyň gideýin, jan Hudaý. Hä, azança zat bolmasyn, Hudaýa. Ýöne azançy ölsün, patyşa-da bäş gün sag bolsa, bäş gün syrkaw bolsun, Hudaýym kazy asyl ölmesin diýip diýýär. Munam meniň ýalak biri baryp patyşa aýtdy diýýär. Hasan çagyrtdy-ýa, sen diýdi-ýa, şu on ýaşyňdan bärdäkini aýt-da, meniň öňümden geç. Onsoň öten agşamka gezek geldi diýýär-de. Onsoň diýýär, men kazy ölmesin, azançy bahym ölsün, patyşa bäş gün sag bolsa, bäş gün syrkaw bolsun diýip aýtdym. O näme many berýär saňa diýýär. Onuň berýän manysy diýýär. Azançy azan çekse ýalkanýar diýýär. Bahym ölsün diýenime şondan ýene bir azançy boljak. O-da azan çekjek, azançy ýalkanmaly bolýar. Patyşa-da bäş gün sag bolsa, bäş gün syrkaw diýenim, patyşa-da pälinden gaýdýar, ýuwaşýar diýýär, onuň üçin aýtdym diýýär. Ol näme, kazy näme, kazy günäkär bolýar diýýär. Işi dogry kesmeýär diýýär. Onuň üçin kazy günäkärdir diýýär. Ölmesin kazy diýýär. Dogry, dogry. Hä, o azan çekmek sogap. Azan çekilip durka gitmek günahdyr. Durubergin şo azan çekilen ýerini eşitdiň gutardyň. Tuwak kaka bir Hajar gelnejemede bir sorag berjekdi ýa ine. Hä ber hä hä ber. Sen bir çaýjagaz iç Şujagaz ine çaýjagaz owutla sen ýadama şa. Ber ber. Ýok. Şa şu kempirem saýraýar bilbil bolup şuňa dön. Öňüňe geýen şempir geplemegiň kempir-ow bir diýdirjegem arasynda. Men näme men öz hakymda neme dagaýmasam. Aý özüň hakynda bir açyk gürrüň ber onam bir sorag beräý. Hawa ony aýt ber nähili? Nähili ýani özüň hakynda bu ýaş döwrüňde nämä güýmenýärdiňiz? Näme Ýaş wagtymyzda ozal ýedi ýaşda molla bardyk. Musulmanyň mollalaryna, metjide. Hawa hawa. Okadyk. Onsoň okadyk ýaşym dokuz ýaşa baranda onsoň meniň atam mollady Amanpolat molla diýilýän. Körpäm diýdi namaz oka diýdi. Dokuz ýaşadyň diýdi. Onsoň dokuz ýaşdan soň namaz okadym. Onsoň araza boldumy onsoň 12 ýaşadyň körpäm diýdi. 12 ýaşdan araza tutdum. Şu bir nama ikindi namazym ötenden owlakly geçim ýatyp ölenini gowy görýän häzire çenli. Şol okap gelşim indi men 88-e bardym. Ine şol Edip gelşim. Äre baranyňam aýda. Onsoň men on ýaşymda muňa berdiler. On ýaşymda. Iki körpäni satjak diýdi. Ikisi. Ejemiz ikimiziňem ejemiz atdaş satyp satyp-da onsoň muňa berdiler. Muny onsoň muňa baramsoňam bäş ýyl gezmeli etdi atam öýünde. Onsoň bäş ýyl gezmeli etdi, bäş ýyl gezmeli edende-de gelip onsoň ikilenç geldik. Gelenimsoň hem-ä hökümediň hal artirini okadym. Hem-de çagam, Ýyraşadanam bir çagam boldy. On ikisiňem 12 çaga. Ýedisi bar-da beýlesi. Onsoň şeýdip gulluk etdim. Onsoň gezek maňa geldi. Gaýynenem eltim aýryldy. Onsoň bir gurply baý goýun satýan, bir düýe satýan, pul mende. Söwdagär gelýär. Eýrandan gelýärler. Maýa gidýärler. Üstünde Tokga-tokga hazyna bar. Gyzyl şeker diýilýän zat. Ine helekgi neme hurma bar. Gelýär onsoň on-onki atly düýeli gelýärler. Atly gelýärler. Gapa bir bir aý bir ýerde oturýas, men ýedi gazyk kakýan sazakdan. Gelin gelin gapa barar, keçe düýrülgidir. Geliň, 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 aha, gazykda atlaryn daňar geler, şolara günde iki tamdyr çörek, üç tamdyr çörek bişiren günüm boldy. Şonda gelene gelewür, men sahy boldum, Hudaýana söz etdim. Aý, Hudaý-a, diýdim, men ýedi adamyň dilege gelende, şo ýediniň dilegini bitirer ýaly maňa döwlet ber diýdim. Men şunuň diýdim, şu halal malyny bir ýerine ýetirsem diýdim-de. Hökümete owlagymyz gitmedi. Owlajygymyzam gidenak hökümete. Hudaýy köp çagyr, namazlyk ýazylgy-da, bir Alla diýäňdä, Alla, bir Alla diýen ýeriňde. Daýza indi men bir zat soraýyn. Şo gyzkaňyz läle zat kakarsyňyz-a siz? Hawa. Nähili, nirde kakýardyňyz, nädip kakýardyňyz şo läläni? Öz deň-duş gyzlarymyz bilen el tutuşyp kakýas, gyzlarymyzyň owlakly eti görýäňmi, hälekgi neme eder. Baýram Dustanynyň şutalarynda, Berdinyýazlaryň şutasy bir ýazyklykdy. Şunda läle kakardyk, üýşerdik. Onuň näme, biriňiz çykyp, köçä, ýöne daşary çykyp gygyrybererdiň, eýlekiler çykarmy ýa öýüne-öýüne çagyrarmydyňyz? Ýok, üýşýäs agşamda. Onuň şo läleden şumat bir dezen kakyp beriljekmi? Ýok, ýok. Indi men şowa, şu gelen myhmana gulluk etdim. Şu bäş gelsin, on gelsin, şoňa tamdyr-tamdyr çörek bişirip berip, pul ýöne pul. Bir läle-de kakdyran nädip? Hudaýana söz etdim. Ýok, ony läle, o zatlarda küýüm ýog-a men. Namaz, araza meňki. Hudaý, bir Alla, bir Alla. Allam owlagymam hökümete gidenak, owlagymyzam, ynandyňmy? 300 goýun bile otuz-kyrk düýe bilen Hiwada oturdyk. Bir işanyň ýanynda oturdyk, Sary işan. Onlar Käbä, Ybraýym Esehem baba, Käbedir Hiwanyň Käbesi bardyr üstünde. Indi näme diýsene? Düýbünde oturdyk. Birje zat, göräň men şumat ýeme diýýänimiziň bir şu ýaşlara bara bir könäniň bir gowy bir näme. Oýunly zatly däp-dessurlaryndan bir zat pylan zatlar bar diýip şo zatlardan aýdaýsaňyz gowy Ýok, boljakda. meňki şo şo gelen myhmana nan bermek. Özüň görensiň-ä gyzlaryň zatlaryň güýmenýän zadyny Ýok, ýa. ol hem çagam bardyr, hem artyrym gerilgidir, Ony dokma bilen. ýatla ondan alyp öýüňe porhan gelende nähili nähili boldy sen gürrüň bersen gowjetden. Ýok, men şunuň bilen, şunuň bilen, şunuň Şeýlemi? bilen, şunuň. Mydama şunuň bilen gujaklaşyp gezdim. Gar ýagyp durandyr gyşyň güni. Elime ak kürlükli it meýdana suwa düşüp gelerin. Ine şunuň bile. Şunuň bile oýnaşdym. Oýnaşanymam şu, gülüşenimem şu. Näme onda bolýar? Häzirem ölçeli garyp Şasenem. Birde salyp görmesem göresim gelýär. Her günde bir bagryma okýan Näme şuňa. bir läle kakyp Men bermediň ýok hajat. läle bilim läle-de kakamak. Men Hudaý diýýän. Wah, Şol läle Allah, kakasym Hudaý. gelýär, düwme dökesim Allah, gelýär, sen boý meniň ýerime dostlagan sen kakyp aý beräý. gyzlar, seni göresim gelýär. Men lälänem şuny gowy gördüm. Oturyn. Arkadag Otur entek. Läläniň bir bagy bar, içinde gülzary bar. Läle gitdi, gelmedi. Meger ýolda ýary bar. Şeýdip aýdyp bere gaýmaz-a. Ýok, men şu Hudaý bile boldy işim. Allah, Hudaý, Pygamber. Allah. Aýdym aýdym-sazdan nähili bi bi damana ýolundan zatyndan hiý bir bir habaryň barmy bu zatlardan? Ýok, edermen-ä Maňa on diýýäň. düýe Saňa bilen diýýän un o. Ha, getirer. bolýa. Tutamda on çuwal un, Hany, tutamda goýun-da, on goýun-da, çuwal hany, un. goýun. Hä, müňläp, müňläp pul sordy. Ýok, aý, pul diý. Hawa. Pul gowursun-la, pul näme oda salar. Nan dökdüm. Otur indi, Hudaýa otur entek bir aýdym Garry aýtmaly. döwlet janyma siňdi. Garry döwlet. Döwletiň ogul hazyr gel çalyp tuwak kakamy diňläýliň hany. Ine edermen äriň maşgalasy boldum. Okumyşdak Men gel. maşgala Çaýjagaz bereýinmi? Ýok, şey, ýok. Şuň hyzmatynda gije gündüz. Şindem şu. Aý-waý. Güýmäp otyr-da meni. Mydama saz bile ýatyr. Näçün gorkmadyň adymdan-a, sen niräniň oglany sen-a, aýry, haý, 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 dem bermersiň. Aý, sen niräniň oglany sen-a, otur, meni ýadymdan çykararsyň. Näçün gorkmadyň adymdan, sen niräniň oglany sen, aýryldyňmy ussadyňdan-a, indi geldiň aman-esen. 100.000 mukamy inerweý, Boş gördüňmi meýdany sen eý, Urduň dutaryn syndyrdyň eý, Ýaş gördüňmi eý, oglany sen. Eý, git baba gelen ýoluň eý, eý, Garaman sag-u soluň eý, eý, Dogry gelipsiň ölüme eý, Nirden çykan diwana sen eý, Hüwdi eý, çykmyşam görden. Ugrasam gaçarsyň eý ärden, Habar alsaň garry pirden, Ýagşy tana babaňy sen-a, Aşyklyga ýokdur synyň. Meýdanda dökülerem ganyň Eglendirmän alaryn janyma, Janyňa es-a-eziz sakla mimany sen eý, Mimany sen, bimany sen eý. Ähä, git baba danyşma gör, yrak gerdeniňe degerem, taýak özüň garry sakgalyň ak dili uzatmasy name sen-eý, arym bar ýara ýetmäge, arym bar ýara ýetmäge, çalyp naryňdan tutmaga, babaň gelendir ýatmaga, başla bu gün hanaňa sen-eý, hanaňa sen-eý, men özüm-eý, gyzlaryňam hany. Heý, men özüm gyzlaryňam hany, öldürdim 300 pälwany, ýa görüpsiň Mustapany, aşyklaryň soltany sen. Çekmegin perdäni ýüzlere, eý, garaman özge gyzlara, eý, ýaşlyk edersiň bizlere, eý, çagyr bu gün enäňi sen. Aý güli harman gaýtdym raýdan ýüzleriň durudyram aýdan bu işler bize hudaýdan tutgun ter jemalyňny sen eý aşyklygyň ýoly kyndyr aşyklygyň ýoly kyndyr eý häý waý. Saňa ýalan maňa çyn. Aý saňa ýalan maňa eý çyndyr eý tanysaň aşyk aýdyňdyr eziz sakla mihmany sen mihmany sen eý eý gele ýarym weý gele ýaýrym a gele ýarym haý gele ýarow a gele ýarow Hajar janym eý aý gelsene eý gelip menem waý tanasana eý hi-hi-hi-hi-hi haý aý ýarym gele ýarow gel gelow ýarym hi-hi. Aý berekella. Towakgül aga. How janym. Indi näme diýsene? How. Bir indi bir näme bir Bir birazjyk okap berdän indi bolýada eli. Başga üýtgeşik. Näme okaýyn? Aý indi bir näme diýilýär bir toý töwirine okap beräý. Ondan-da bolýamy? Bismillah alhamdülillah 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 alham berekedini bersin hakdan enaýat pygamberden şefagat Medinede Muhammet Türküstanda Hoja Ahmet Allahym agfir ahýana marham mewtana ýa Möwlama sallallahu aleýhim we sellem Toýuň toý olasyn, eliň ýagy bulasyn, gum diýip tonyň gyzyl bolsun, ata-babanyň döwletini bersin, Züleyhanyň bagtyny bersin, Süleýmanyň tagtyny bersin, Wekil Rebbi enzelina münzelen mübareken welenta haýryl birahmetike ýa arhamar rahym, rysgalyňyz köp bolsun, agzyňyz bir bolsun, Bismillah Allahu ekber. Taňryýalka geleniňize Taňryýalkasyn. Taňryýalkasyn. Hudaýym döwletli bol. Häzir bar-a.